da vay yürüyorsun. Yani onda da kimsenin dağıtına yetişecek. Kimsenin ayvayına var ya otayda. Bulu Siriyalı dostlarım bilen şolu tanışlarım vardı Siriyadan. Şolların üstü bilen Angliya döwletine e, Fransanyň La Manche boğazyndan gäminin üstü bilen Angliya gaýtmaly boldum. Ýene bulu gaýtýan çama meniň gören görgütlerim Fransanyň polisiýasy tisad eden ok seni şol goý bermejek bolýar şu suwa tebe ol hatda adam üçin hopluda o suda ölüp bilersen o boğazdan geçençe. Üçüncü gedek gämini çiýşirilýän gäminde kiçijige motory bar. Gämini çiýşirip indi gideli diýip oturan wagtda bar polisiýa gelip bar gäme bıçak bilen gämini ýarýarda. Vay da vay ýürüýän. Yani onda da kimsenin datyna ýetişjek. Kimsenin aýwaýyna bar ya otayda. Gämin göndüm goňunda deşdi. Şu polisiýadan şeýle bir gorkym da. Şundanam ýa gorkýan. Şolam gödüm men giden ok. Şu meniň duran ýerime gelip bıçagy şunu ýa bir urdy da gäme. Gitse kol ýara diýende gitsek taňa garmyt bam diýende. Men hem ýoldaşymyň bir güne ýere monça ýyl basylandygyna haýsy bir aýal öz ýoldaşyna çydar öýle ýaly günleri haýsy bir aýal oňa göz ýumar. Men hem aldalat gözläp öz ýoldaşymyň günäsizligini tuğut etmek üçin barmadyk gapym galmady. Men Adalat ministrligine belki ýokary prokuratura gapyndan sürgün örtanlar ýoldaşymy şol günäsizligini aklajak bolup sürgün örtanlary başyndan geçiren günler boldy da men. En sonunda da prezidente hat ýazdym, emma meni hem Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri meni hem gorkutmak üçin 3 gün meni podwalda sakladylar. Podwala girenimde meni gorkutup bu garaňky jaýda saklap her türlü sesler hem goýberip ağır sesler, korkunç sesler gelýär. Men meniň ýüregimden çykmajak. Bu ömrümiň ahyrına çenli meniň ýüregimde bir ýit kaldyran ýagdaý boldy da. Otayda men jynsyzorluk. Men şu wagt şunu aýtmanyna namys etýän, emma aýtmak isleýände. Jynsyzorlugam gördüm, urgunlaram gördüm, gorkutmalar gördüm. Her türlü gepler eşitdim. Meni otayda anlatat deyip şunu aydıp bilem okta garad. Ya bir neme tahta son şu matayadılar üstüne de. Şoň üstünde ýatyrýarlar, o taýda da tahta bit bar ekeni. Meniň şu tahta bit bara şu endamy çakmadyk yer galmadyr da. Tike jurlanýaly endam janym. Men pikir etdim bul allergiyam kadip pikir etdim. Ýöne o allergiýa men diýdi. Şuň ýaly tike jurlanýaly çakypdyr. Ol barmak batara yerim ýok endamda. Şuň ýaly çakypdyr erbe. Toňra nahar şertleri Terlovka
Qaynan perlovka, onam bir hili alüminium çanakda berýärler. Onam ýer ýaldatlar, tualetler diýsen şoň ýal hapa. Taun ýok, diňe suw bar. Gelýär. Hiç ile otayda gigiýena ýokda. Hapaçylyk. Üstesine de onyal zulum. Üstesine de şol bir hil ağıt etini goýberýär. Şu ağıt eti şuňa adamyň bir ýüregine gorky duýulýar-da. Onu aýdyp düşündirip bolmaýar. Şunu başyna düşen adam biler onu diňe. Diňe onu başyndan geçiren adam biler-de. Şuňa meni gorkuýarlar-da. Şol ärme garşy şu günän ärim etdi diýençä meni goýbermediler. Şu 3 gün gynap. 3 günden soň goýberdiler. Ýöne ýa men öňkü boluşum däldi meni ýan başga adam. Gat irwet ýagdaýynda. Ýaşadym elen okdym, namys etdim. O bolup geçen attyra namysdan yer ýarylmady men ýüregim. Bu olanda attyr hiç kim aýdaýma diýip hem gorkuýarlar. Aýdasaň mundan beter günüňe başyňa gelir. Bu olanda atlar bet. Hiç kim aýdyp bilmedim. Hiç kime. Belli hopsuzlyk ministrliginiň işgärleri 2 sana adam hawa. Men olaryň adyny aýdyp oturmaýyn. Sebäbi olaryň adyny aýtsam meni gorkýan, meniň dogon garyndaşlaryma olar azar berirler diýip. Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň 30-njy maddasynyň 1-nji bölüminiň 8-nji bendine göre meni Türkmenistanyň çägininden çykmasy gadaganlygy goýuldy. Soň elimde ujumda pulum ýok, aýdyşym ýaly. Diňe şu gyzlarym galdy. Olam gaýnyň elinde, eger meniň elimde bolsa onu amalardylar belki. Meni o tutanlarymda gaýnyň elinde galdy. Şonu gyzlarymı satyp men geldim Türkiýe. $4.000 boldy şu wagt. Pul ýola $2.500 wizatda berdim, ýola berdim. Bilet üçin. Germaniýa geldim. Şu Germaniýa gelemde ýene şu taýda. Şol taýwrtynda türkler, türk milleti diýsem näme diýjegim bilmem. Şolaryň tanyşlaryň üstü bilen men şu Germaniýada kaçak galdym. Şu taýda işledim. Germaniýa gelbem şuňa ýagda eşdilen bu 2 tane aktivisti Türkmenistany ýollapdyrlar diýip eşdenimden soň Germaniýada da galmak islemedim, Ýewropada da. Maňa da belki meni diýdim. Bular menäm uradaýsalar men näderim diýip şol onda da Siriýalılar köpüsi Ýewropadan nime red alypdyrlar, Angliýa gitjekler. Soň şolaryň üstü bilen hem şoň gaçakçy tapyp oňa da şey diýip $1.5 miň euro berip, $1.5 miň euro berip şolu Fransiýanyň üstüne La Manche boğazyndan geçmeli boldyk. Emma men şol ýene aýdasym gelýär, şu Germaniýada 2 ay işledim. 2 ay işlänimde de men şol pulumy toplamaly boldum. Yok, yoldaşımdan hiç il şonun ton habaram bolmady, haýsy türmede ýatyr ol. Men onuň soňy gidip zadyny alanymda, şol sudyň reşenýesini alanymda, kararyny alanymda. Şonda okap gördüm, sud ýapyk sud bolupdyr. Sudyna da goýberilmän. Men hiç il yoldaşymdan ton habary ýok, ölüsem belli däl, diýersem belli däl.